Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherinde yerli etin 1 kilogramynyň bahasy 160 manada goloýlan mahaly soňky günlerde döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen şöhlatlar, gaplanan et önümleri satuwda peýda bolup başlady. Bu önümleriň haridary köp. Bu aralykda möhleti geçen önümleriň satylmagynyň arasynda iýmitden zäherlenip, sebitiň hassahanalarına ýüz tutýan raýatlar göz görteli köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 noýabrda sebitden maglumat berdi. Häzir döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen kalbatalary, gaplanan et önümlerini sol sanda tuşonkulary dibile taslaman ýylata atyl bahasyndan 5 manat ardan satyp gazança dýärler. Bu önümleriň gutulary asy çiýsen, ýöne dukan işgärleriniň köpüsi onuň zaýa däldigini aýdýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlara şäheriň tas ähli dukanlarynda, şol sanda iri söwda merkezlerinde duş else bolýar. Bularda meselem 300 gram bolan metal gaply yerli et önümi ozal 46 manat bahalanan bolsa, häzir 41 manatdan satylýar. Has kiçik öwrümdäki gaplanan et önümlerini 20 manada hem satyn alyp bolýar. Käbir hususy dukanlaryň satyjylary bu et önümlerinden satyn alýan alyjylara olaryň möhleti geçendigini öňünden duýdurýarlar. Olar eger satyn alsaňyz nahara goşmazdan ozal dadyp görüň, üýtgäp zaýalanan bolsa iýmeň diýerler diýip Balkanawatly ýaşaýjylaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Yerli telekeçilerin ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda möhleti geçen gaplanan et önümlerini zibile taşlasalar uly maddi ziýan çekýändiklerini aýtdy. Şol sebäpli yerli san epidemistansiýa, ýagny döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň yerli edaratyna we saglyk gullugyna para berip barlyklarda göz ýummagyny soraýarlar we möhleti geçen et önümleriniň söwdasyny arkaýyn pätkelçiliksiz edýärler. Dip döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň yerli edarasyndaky bir çeşmämiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň Balkanawatdaky edarasy bilen telefon arkaly habarlaşyp tesbir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 27 noýabrda gullugyň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Azatlyk bu barada şäher häkimligi we polisiýa bölümi bilen hem habarlaşyp bilmedi. Habarçymyz şäheriň bazarlarynda yerli sygyr etiniň 1 kilogramynyň 160 manada goloýlan mahaly bu önümleriň haridarynyň köp bolmagynda galýandygyny aýdýar. Ýöne olmanyň bilen bir wagtda soňky günlerde iýmitden zäherlenip, sebitiň hassahanalarına ýüz tutýan raýatlaryň hem göz görteli köpelýändigini belliýär. Häzir Balkanawat vilayatynyň hassahanasynyň toksikologiýa bölümi iýmitden zäherlenýän adamlardan doly. Biz ýetişemizok. Her gün uly we kiçi ýaşly adamlaryň, şol sanly çağalaryň oňlarçasy ýüz tutýar. Olaryň ählisiniň iýmitden zäherlenenligi anyklanýar. Klizm edip damardan damja sancymlaryny göýberýär. Dip ýagdaýlardan ýakyndan habarly hassahana işäri anonimlik şertinde beren maglumatynda näsaglaryň aglabasynyň möhleti geçen et önümlerini iýendiklerini aýdýandygyny hem belledi. Saglyk işärleriniň bir näçesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, olar hassahana gelýän raýatlara şeýlede dogan garyndaşlaryna we tanyş bilişlerine möhleti geçen et önümlerini iýmezligi maslahat berýärler. Möhleti geçen tuşonkadan zäherlenip hassahanada yatandan gaplanan et önümlerinin pulunu 200-300 gram et satın alınsa has gowy bolardy diýip agdalýan hassahananyň ýene bir işäri anonimlik şertinde beren maglumatynda ýylatyň iýmitden zäherlenmek wakalarynyň köpelmegi we onuň sebäpleriniň öňüni almak boýunça yerli häkimetler tarapyndan haýsydyr bir anyk çäre görülmeýändigini hem aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada 27 noýabrda sebitiň vilayet hassahanasy bilen telefon arkaly habarlaşyp tesbir almak synanşyklary oňyn netije bermedi. Redaksiýamyz sebitiň saglyk bölümi bilen hem habarlaşyp bilmedi.
Türkmenistanda soňky 5 aýyň dowamında yerli etiň bahasy 100 götürme çenli gymmatlady. Iýul aýynyň başynda 1 kilogramy 80 manat bahalanan yerli sygyr eti häzir ýurduň aglawa böleginde 160 manatdan satylýar. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu gymmatlama barada açaçan gurrun gozamaýarlar. Ýöne häkimetler ýurduň käbir sewitlerinde ilata arzan bahadan has takygy 1 kilogramy 35-40 manatdan doňdurulan eti çäkli möçürde wagtal hödürleýärler. Geçen hepde bolsa Mar welaýatynda habarçymyz bayramaly etrafynda et dukanlaryndan etiň bahasyny arzanlatmagyň talap edilýändigini habar berdi. Türkmenistanyň ýüzüýiz bolýan suw meseleleri barada 26-njy noýarda başlan gurrunmady dowam etdirýär. Yerli hünärmenler diňe Garagum derýasynyň ondan göz başalýan kanarlaryň we ýaplaryň däl, eýsem şor suwlary ýygnaýan akawalaryň hem gyzgyn günasyny ısy howada bu gormagynyň we howany hapalamagynyň öňüni almaga çagyrýarlar. Yerlerin sorulasmagynyň öňüni almak üçin zeke sakabalaryny täzeden dikläp, olary hem turbolary ýapyk görnüşli akabalara geçirmeli. Bu isten teriste gyzganmak gaty ýalňyz. Deyip yerli hünärmen aýtdy. Şol wagtda hünärmenler suw tyşytlamak meselesine has oýlanşykly, töwerekleýin çemeleşmeligini, sebäbi bu meseleniň ýurtdaky az kopsuzlygynyň, diňe daýhançylygyň däl, mallarçylygyň hem esasyny durýanlygyny ýatladýarlar. Türkmenistanyň ekilýän ekinler, oturdylýan bag naharlary, şol sanyny ummasy köp suw talep edýän gowaçy baradaky meselelere täzeden ýurdun klimatyny we daýhanlaryň alyp biljek real girdejilerine laýyklykda ylmesasy çemeleşmelik barada geçen asyryň 80-nji ýyllaryny gurrun edilip başlandy. Sebitdäki suw meselesiniň ýitileşmegi bilen döwür ýene-de ekilýän ekinler we olara sarp edilýän suw baradaky meseleni gün tertibine getirtip yerli hünärmen pagtaçylygy halas bolmaly gulçuluk hökmüne häsiýetlendirdi. Biziň klimatymyza laýyk gelýän we köp suw talap etmeýän ekinleri ekmeli, pagty gulçulugyndan halas bolmaly. Deyip suw hojalyk hünärmen aýtdy. Azatlygyň ýygyderli habar berýäli ýurtda diňe ekin meýdanlar däl, ilat hem suw, agyz suw meselesi bilen ýüzüýiz bolýar. Agyz suwy bilen üçünçilik meselesi barada aýdylanda, ýurduň tas ähli künjeginde has hem Balkan, Daşoğuz, Ahal welaýatlarynda ýiti agyz suw ýetmezçiligi duýulýar. Häkimetlerden hiç ýyly goldaw tapmadyk adamlar öz hasaplaryna suw maşinlaryny çagyryp, öý hojalyklarynda we köp gatly ýaşaýy saýlarynyň gapdarlarynda gurulan suw guýularyny doldurýarlar. 10-50 litrlik uly plastik kaplardaky suwy sargyd edýärler. Deyip hünärmen aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä yerli suw desgalaryndan turwarkaly iýerilýän suw hem köp halatlarda bir gije günlüğüň dowamyny bary ýogy 1-2 sagat berilýär we ilatyň arasy agyz suw bilen üçünçiligi uly problema bolmagyna galýar. Azatlyk bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan hünärmenler oba we şäher ýaşaýjylary bu meselede hem töwerekleýin, düýpli çemeleşmeleriň wagtynyň gelendigini aýdýarlar. Olaryň köpüsiniň pikirçe ilkinji nowatda ilatly ýerlerdäki lagym we kanalizasiýa ulgamlarynyň işini kämilleşdirmeli. Suw arasalaýjy desgalary gurmaly. Arasalanan suwy ekrançylyk ýerlerine iýermek bilen ýeti suw ýetmezçiliginiň täsirini peseltmegi baş meseleleriň bir edip koymaly we bu çäreleriň zerurlugy barada giň düşündiriş işlerini geçirmeli. Yerli synçylaryň köpüsi Türkmenistanyň 10 ýyllyklaryň dowamyny çözmän gelýän suw üçünçiligi meselesi soňu bilen ýurdun geýesiýasy geljegini hem ulu howpasyny salyp biler diýip alad edýär. Eýem häzir Türkmenistanyň tebitde iň köp suw sarp edýän döwletdigi aýdylýar. Bu nämäni isara edýär? Ýakyn geljekde suwsuzlukdan ejir çekýän goňşy ýurtlaryň häkimetlerine gelýän ýaş post-sowet liderleriniň Türkmenistany häzirki sowetlerden galan häkimetlere garanda has talap edici we tutunýarly häsiýetde garap başlamagy mümkin. Munyň esasy sebäbi hem paradoksal ýagdaýda Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan bitaraplyk we ýapyklyk siýasaty bilen bagly.
deyip Aşgabatly siyasi çaytdy. Onun sözlerine göre goňşy Özbegistanyň, Gazagystanyň ýaş ilaty şol sanyny İrugiç häkimiyete geljek ýaş emellarlary 30 ýyldan bäri doğrulugyny ýapyk saklanýan Türkmenistan bilen tassan hiç ýyly tanys däl. Olar Sowet döwründen galan dostluk, dogonluk, umumy tarih ýaly howaý gurrunlardan has taşdy. Şeýle-de söhbetdeşimiz goňşy ýurtlarda ýeti suw ýetmezçiliginiň emele gelmeginiň we şol wagtda Türkmenistanyň häzirki ýaly suw serişdelerini recel peýdalanmak boýunça iş ýüzünde hiç ýyl çözgüt tapmadygynyň Sowetiň beýleki ýurtlarynyň emellarlaryny, ýolbaşçylaryň ýaş täze neslini Türkmenistan wagtda bir pragmatik, gerek ýerine talap etmek we jogaby çagyrmak siýasatyna alyp barjakdygyny ýytady. Şu sebäpden Türkmenistanyň gelecekde ýüzbe-ýüz boljak geosiýasy kynçylyklarynyň öňüne suwundan alyp başlamak zerur. Bu meselede ilkinji nowatda Türkmen häkimetleriniň howaý gurrundan we hamala başga planetada ýaşaýan ýaly anyk meseleleri açaçan boyun almazlyk siýasatyndan el çekmeli. Özara ynanışmak we görnütin göze dürtülip duran problemalary umumy hereket bilen çözmäge ymtylmaly. Deyip paýtagtly siýasyçy öz pikirini jemledi. Şu aralykda marda habarçymyz bilen anonimlik şertinde urlaşan marlarlaryň aýtmaklaryna görä ýurtda marlary wagtly-wagtynda suga ýakmak hem uly problema ýurlýar. Adamlar öz işşek agyz suwlaryny marlary bilen paýlaşyp içmeli bolýarlar. Habarçymyzyň 26-njy noýabrda beren habaryna görä Maru welaýatynyň Bayramaly etrap merkezine 5 gün çemesi wagt bäri agyz suwy berilmeýär. Agyz suw bilen üpçün edýän uly suw nasosy hatardan çykdy. Onu bejerip bolmady. Täze zapasda duran nasos ýok. Şol sebäpden suw akanok. Deyip Azatlygyň habarçysy suw edarasynyň işgärine salgylanyp aýtdy. Onun sözlerine görä Bayramarly adamlar işşek suwlaryny wadawoz suwlaglary bilen getirdi biçýär. Maglumat üçin aýtsak, türkmen owlaryny we etrap ýerlerini bir zaman mut diýilen agyz suwy hem işe işiklerde galan guýlarda, beýlek gaplarda saklamak üçin satyn alınıp getirdilýär we içerde ýa howluly grantdan akýan suw ýurdilatynyň aglawy köpçüligi üçin diňe arzy bolup galýar. Bayramarly hatardan çykan suw nasosy söhbetdeşlerimiziň tasdiklamagyna görä hojalyklardan 5-10 manatdan pul ýynamak zerurlygyny öredikdir. Täze nasos almak üçin döwletimiziň büdjetinde pul ýok diýip Çeşme suw edarasynyň işgäriniň sözlerini salgylanyp aýtdy. Täze nasos almasak bizde nasosy bejermäge ýa-da täze nasos almagy hiç ýagdaý galmady diýip başlyk Aşgabatdaky ýolbaşçylary hem aýdypdyr. Emma olar öz meseleňizi özüňiz çözüň. Bizde de täze nasos ýok diýip jogap beripdirler. Hojalyklar onsuzam agyz suw üçin öz başdak çykdaja edip turwa çekdi. Suw ölçöýji uçurçugy özleri satyn aldy. Her 2 ýyldan uçurçugy barlygydan geçirjek bolsalar, ýene çykdajasy halkyň üstüne ýüklendi. Deyip suw näärmeni ýaşaýjylaryň her aýda harçlanan agyz suw üçin hem hasaplaşyp duranyny, bolmasa olaryň suwunyň kesilýändigini hem sözüne goşdy. Onuň pikirçe halkdan her aýda ýygnalan pullar nirede diýen soraw emele gelýär. Şeýle-de adamlar agyz suwunyň bakasynyň şu ýylyň başynda ikisi göterilendigini aýdyp döwletiň almaly bolanyny ökdelendigini hem öňe sürýärler. Maglumat üçin aýdylsa, Sowetde Türkmenistanyň dowullegşir goňşy ýurtlarynda hem suw ýetmezçiligi, gurokçylyk bilen bagly meseleler barha ýitileşýär we bu ýagdaý barada jemgyýetçilikde hökümet mejlislerini açyk gurrun edilýär. Türkmenistan Sowet we dünýä ýurtlarynyň köpüsinden tapawutlykda ýurdilatynyň öňünde duran we anyk çözgütler talap edýän meseleler barada açyk gurrun edilmegine inni 30 ýyldan gowrak wagt bäri ýol bermän gelýär we ul ösüş sanlaryny çap etmegini dowam etdirýär diýip synçylar aýdýar.
Birleşen Ştatlaryň Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugy owan raýatlary üçin ähli immigrasiýa meselelerine seretmegi näwelli bir möhleteçinli togta diýanlygyny yglan etdi diýip Fox News habar berýär. Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugynyň beýanatynda aýdylmagyna görä ähli immigrasiýa haýyşlary boýunça alınıp barýan işler näwelli bir möhleteçinli howpsuzlyk we barlyk protokollary mundan aňry gaýtadan gözden geçirilýänçe togtadylýar. Bu beýanat Birleşen Ştatlaryň esasy bayramçylyklarynyň biriniň Thanksgiving sag bolsun gününiň öňü tirasynda 26 noýabrda Washingtonda Ak Tamdan birnäçe kwartal uzaklykda Milli Gwardiýanyň 2 eskeri köçelerde gözegçilik edýän wagtynda tüpeňlenip agyr yaralanandan soň edildi. Guman edilýän hüjümçi çünkün aňyrsyndan çykdy da olary gawady diýip Washington şäheriniň polisiýa bölüminiň polisiýa başlygynyň kömekçisi Jeff Carroll aýtdy. Milli Gwardiýanyň eskerleri agyr ýagdaýda hassahana yerleştirildi. Guman edilýän tutsak edildi we ol hem ok yarasyn aldy. Birleşen Ştatlaryň içeri howpsuzlyk departamenti onuň owgan raýatydygyny 2021-nji ýylda Amerikan goşunlary Awganistandan çykarlandan soň barlanmazdan we köpçülikliň Birleşen Ştatlara goý berilen köp sanly adamlaryň biridigini habar berdi. Şol wagt Birleşen Ştatlaryň häkimetleri Awganistanda Birleşen Ştatlar bilen odal hyzmatdaşlyk eden we Talibanyň häkimiýete gelmegi netijesinde howp astynda galan müňlerçe Awganyň ýurda gelmegine ruhsat beripdiler. Trump'ın administrasiýasy öň bu adamlaryň degişli derejede barlanmanlygyny we olaryň arasynda terrorçy toporlaryň agzalarynyň ýa-da radikal ideologiýalaryň tarapdarlarynyň bolmagynyň mümkindigini birnäçe edek öňe süripdi. Reuters agentliginiň habaryna görä hüjümçi 29 ýaşly owgan raýaty we onuň hereketiniň mümkin bolan sebäpleri aýdylmaýar. Ol 2024-nji ýylyň dekabrynda Birleşen Ştatlardan gaçyp atylga sorap ýüz tutupdyr we onuň arzasy Donald Trump wezipä girenden 3 ay soň 2025-nji ýylyň 23-nji aprelinde tasdiklanypdyr. Agentlik şüpheliğinin cinayetçilikli geçmişinin ýokdugyny habar berýär.